Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Hunter balyk üçin iň gowy maşynlaryň biri gum üçin balyk üçin nirä gitseňem gidibermeli peredok işleýä ýyly 2008 motory iki ýedilik bahasam 4500 dollar diýä dostlar amatly bahadan Hunter ine Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Ine, salona geçeliň. Be. Hez edip balyga münmeli maşynlaryň biri dostlar ine. Hez edip priroda gitmeli maşynlaryň biri. Hemme zady işleýär, peredogy zady ýyly 2008 dostlar ine. Görýäňiz ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň.